telefonunuzu täze alan wagtyňyz gowy habarlar gelsin diýip ýakylaryňyz dile getdimi? Onu siz üçin gowy habar 2026-njy ýylyň 27-nji iýul güni Türkmenbaşy etrawyny Edil Etrap Hassahanaň öňünde Feberligiň ofisiniň açylyşyna hemmäňizi çagyrýarys. Feberlik bilen öňlerem tanyş bolan işleşen ýerlerimiz üçin Feberlik bilen gyzyklanýan ýerlerimiz üçin mene gowy mümkinçilik Türkmenbaşy etrawyna indi. Yük paylaşış noktadı var, resmi ofis var. Sizin gözelliğinize gözellik koşuyan yukarı illi Feberliğin önümleri size karşı açılışta varamız, yani belleşimiz yani 2026-njy ýylyň 27-nji iýul güni saat 10:00'da bayramçylyk saçamadan mehmany bolan bilen şatlyk paylaşyp Feberlikden öz önümlerine sarılyp